Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Urmatly momin musulmandar, bugün men sizler bilen orozonun maňysy jönünde söýüşgüm gelip atat. Orozo arapça as-savm, garmanuu, özüni tyýuu degendi bildirer. Al islamdyň 5 türküniň biri jana hijratyň 2-nji ýylynda musulmandarga farz kılıngan. Allah Taala Bakara suresinin 183. ayatında mınday dep aýtgan: Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amanu kutiba aleykumus-siyam. O imanlılar, sizlerden murunkularga farz kılınganday ele, kama kutiba alellezine min qablikum la'allakum tattaqun. Takıba boluňar üçin sizlerge dagы orozo farz kılındy dep bu ayatda bizge tasdiqlap atat. Orozonun negizgi maksаты takwalykka jetүү jana ruhany tazalanyň. Urmatly momin musulmandar, orozoňuzda kabul bolsun. Salamu aleykum we rahmatullohi we barakatuh.